Ine bärdedem adres zadyň ýazylýa eşdýämiň? Men bärden-de seni Türkmenistandan-da tapaýyn diýsem tapyp bilýän. Ine şu ýerde näme bolsa bara men hemme üçini bir bir däneden näme wideoň bolsa bara ine şu şumaralara men uzatýana. Näme wideoň bolsa bara ine şu şumaralara men uzatýana. Eşidýäň dämi indi? Ine göze şu nomurlar bar ine. Seň öz ýazyp giden nomurlaň bular. Ine. Şu nomurlara teker teker hemmeçigini uzatjam wideolaň howlukman tek. Sen meni 52-de deport edeýin diýseň bar-a, sen başaramazsyň ony, düşündiň dämi? Ine, men deport-da bolamak, zat-da bolamak. Ine, men öýde şu matlamda. Düşündiň dämi indi? Sen aňyrdan bäri meni deport edemezsiň. O ärleň-de edemez muny zaten. Ol aýdan äriň bar-a, o-da ýapamaz zaten. Ine bärden-de seni tapsaň bolýa bilýämiň, ine hemme zadyň bu ýerde adres zadyň ýazylýar, hemmesi ýazylýar-a. Men seni tapaýyn diýsem her formam taparyn, düşündiň dämi? Ýöne seniň bu eden işiň hiç gowy bolmady. Özüň başlatdyň, men bir ýala tamam diýdim, tamam, bitirmişdim men ýany, sen ýaňadandan özüň başlatdyň, indisem jezasyny çekjeksiň. Birinji sen başladyň tamammy ýenedem meni deport etjek bolup zat etjek bolup aldap bir aýlap pul berjek diýip zat edip aldap ýörüp neýse moşke sykynty däl tamammy ýöne indi menden başlandyda o wideolaň hiç birinde men pak etmedim hemmesini iberjem indi teker teker iberjem garaşyň tek nämeki şumara bar bolsa şoňa hemmesini ibererin. Iýjek götüňi geçirerin indi howlukman sen. Sen dagy nämäni gördüň men hemmetjigini ugradaryn hemmetjigini. Ýa ol 2000 dollar iki 2000 ýewro iki sen maňa aýdypdyň berjem diýe aldap meni deport etdirjek bolduň ýa ony maňa berersiň ýa deki men şul işi etýän indi. Düşündiň näme? Bir iýen bokuňy indi yzynda ýalandy düşündiň näme? Maňa berjek bermejegiňi maňa dos dogrusy aýdarsyň 2000 ýewrony eger ýok berjekkä diýseň ýa hiç bir zat diýmeseňde onam men özüm bilýän bermejegiňi onam men seňkä näforum geçirjegimi men gawja edip gawja edip ýalýonyň şekilli ýanak edil şonýanjak mende seňkä geçirmänini bilýän daýyň oglanlaryny-da bilýän zaten hemmetjigini. Şon ýanak meni zatmy pikir etdiň sen? Maňa birinji sorýaň ol barmy, bul barmy, bul barmy diýip sorýaň mende ýok diýen şekilli bolýan saňa. Meh saňa. Hemmetjigi bardy düşündiň dämi? Indi men seň bilen işim bar. Sen meni deport etjek bolýaň a? O sen maňa 2000 ýewro berjek diýip zat edip meni aldap deport etdirdiň hä? Hä, indi ýa 2000 ýewrony gerçekden maňa berersiň, ýa-da ki men edil şunýanak zatlar bar ýa, külli hanabadaňa, familňe men uratýan. Düşündiň dämi indi? Sen-de iýjende götüňi sak.